Selam, hormatly adamlar. Hoş geldiniz. Bugün biraz geç çıktık. Nememizi büyütke diyenliğimiz için. Bir ses kontrolü alıp biliriz mi? İyileşler sizden. Yani ses boğu geliyor mi? Ses boğu geliyen olsa başlayıp biliriz. Yeniş, hoş geldin selam. Ürün verip dur. Hı, Sesimiz neme diyen Merdan, çak. hiç yaxşı yurtdaşlar. Bugün biraz eýlenörek girdik, giyjirek. Başlarsın garaşdyramyza. Sesiniz umut. Boğu geliyor diyeler. Boğu olsa bolya. Täze käbir zatlarymyz täzelýär, silleşler şonuň üçin häzir ine kommentariýalaram dowamly gelýär näçindir bir. Indi düşündüm. O ýeňiş bu şeýlere başlamak bolduk. Gynansak da. O temamız garşy tarapyň aktivistleri o meselesi var. O gün efir TikTok'a da berýäs eger demek bolsa kyn görmeseňiz TikTok'tan bir sesimiz kontrol etseniz gowur sesimiz ýanlap gelýärmi ýa-da gelenokmy meseleni. Şu an bir wagtda hem TikTok'ta hem YouTube'da göne efir gidip dur diýip bilýän men. Şeýlere bir ýagdaý ýyldaşlar. O ýeňi söz berjek men bugün garşy tarapyň aktivistleri diýilýär ýa-da nämäni suraty görensiňizdir videonyň başlangyç suratyna. Aktivist diýilende näme bolýar? Garşy tarapyň aktivist bolanda näme bolýar? Olaryň maksady näme, näme iş etmeli? Şeýlerek soralar. O ýeňiş buyur söz sende. Hı hı. Indi karşı tarafın aktivistlerine başlamak hak ilke bir tanap geçmeli. Yani biz şu neçenli tanayanlarımız kimlerdi? Aydımçılar deyip tanayardık. Ve şiiler, yine başka artistler, salonçular, yine bir yerleri şeyle tanıyardık da. Yani videolarını, suratlarını internette, sosyal medyada paylaşanlarına da yani ve meselem ýagşy goşunup ýa-da ýene biri paylaşsa ha bular güldürmek üçin wäşi şonu ýalaky görnüşde tanıyardyk. Bu neçeni ýöne buňa şeýle rät bir at bermegi düşünnükdi. Yani Merdan bilen gürleşýänmizi. Yani ine şu wagt ýurtdaşynda şuňky rejimiň alyp barýan bir de halka garşy alyp barýan bir syýasaty bar. Yani biri durumyzy şuňky ýagdaýa getiren bir rejim bar ýurtda we ondan kösenýän, zulüm görýän, horluk çekýän bir näçe sany müňlerçe hatda 100 müňlerçe maşgalalar bar, ýurtdaşlar bar. Ve bularyň içinden ýurduň daşyna çykylandan soňra we bunu gördük, yani bir ýalňyş yönetilýändigimi, bir de ýalňyş bir ýere akdip barylýandygyny hanymyndan öňler şu Gurbanuly Berdimuhammedow gelýän başlan wagtlar bir şygar bar da öňe diňe jan watanyň Türkmenistan. Bizem öňe dik gidipdir siň soňunda çykmada diýrätdirse tupywa ýöne şo wagtlar ýurduň içindeki kän ranşyryp bilmeýärdik. Internet ýokdy, informasiýalar, maglumatlar bize ýetmeýärdi. Indi ýurduň daşyna çykanymyzdan soňra köp ýurtdaşlarymyz yani şu rejimiň şeýle ýalňyş ýurdu ýalňyş ýönetýändigini görüp ekranlara çykyp başladylar, seslerini berip uradylar. Özleri bizim şeýle çykyşymy diýip çykyş edip başladylar we bulary aktivistler diýip at goýdular. Indi bu yani halkyň tarapyndaky aktivistler.
Emma bize karşı işleyenler kimler onda? Yani o taraf näme iş edýär? Meselem şu wagtky rejim tarapy şu wagtky bizi şu günne saklayanlar, şu güne getirenler näme iş edýär? Ellerini gollaryny baglap oturýarmy? Ya da olaryň aktivistler barmy? Diýlen sorag çykýar. Isherede oturýas, ine şu ýurdun daşyndaky aktivistler köpüsü yani halkara nemelere arda ýazandyrlar, yani biziň ýurdumuz şeýle, ýollarymyz ýapyk, internet ýok, kyn ýagdaýda bir de daşary ýurtlar nemesi, koramalary bize ýardam etsin, türkmenlere kömek etsin diýär. Yani kıyınçılığımızı, ağır durumda olduğumuzu suud edecek bolýasda köplü. Emma o karşı tarapın bunun tersini bize görkezýär. Yani şol içindäki artistler bilen bile, artistlaryň üstleri bilen hemme çykyş edýänler bilim adamlar bularda ýokdur, iş adamlary ýokdur. Ýazyjylary, yani hakyky ýazyjylary ýokdur. Sungat işgärleri şol ýuwan wäşileri, ýuwan aýdymçylar bardyr, çykýandyr we durmuş has owadan Türkmenistan has güzel bir ýaşaşda şertlerde ýaşalýandygyny görkezýär dünýä jemgyýetine. Olaryň üns berýän bolsa TikTok'un içinde, TikTok'larda, Instagram'larda gatykändir videolary, sahnalary. Her gün toy bayramdyr, stollaryň üstlerini, saçagyň üstüni her türlü zatlardan bedäp, tanys edip, şagalan edip görkezýändirler. Bu näme görkezýär? Yani bir tarapda halk var, halk öz tarapyndan çykypdyr, aktivistler çykypdyr, durumumuz erbet diýär, ýollarymyz erbet, internet ýok, ýaşaýyş kyn diýär. Beýleki tarapdan bunyň üstüni ýapýar, ýani bir ýukoçuk gatlak. Bu näme meňdeýär? Ine bir galyň diýwar bardyr biziň jaýlanmada. O jaýlanmada ýadyňyza salyň, ýerler şor bolan soň diýwarlar şor çekýändir, 20-25 santylyk diýwar şor çekýär we suwaglary gaçyp başlaýar. Onsoň öýüňe mihman geljek wagty öýüň içiniň erbetdigini, yani suwaglarynyň gaçyp diýwarlarynyň bozulandygyny görkezmezlik üçin ýüzüne ýukojuk ýarym millik aboý elmenýändir we gelen adam kapyny açyp görýändir, o ýaman owadan gowjaýyň bar eken diýändir. Yani galyň diýwar şorlap ýatyr ýöne ýukojuk aboý şo şorlap ýatan diýwary bize, yani daşyndan sereden adama görkezen o. Yani şorlap ýatan diýwar, zaýalanan diýwar bu halkdyr. Ýüzündäki ýukojuk şo diýwary zaýalanandygyny görkezmän duranam şu wagtky rejimiň ýa-da bawar appyllaryň aktivistlerdir. Bu artistlerdir. Sahna çykýanlar. Ve bular da bunun beýle biziň görüşlerimiz, yani wäşi hökümine, ýene bir artist hökümine däl, aktivistler hökümine, yani halka garşy hereket edýän hökümde görmegimiz gerekdi. Ünsümüzi şolar ýaly çekmegimiz gerek. Hemem ine şu Serdar prezident bolup saýlanan wagtlar bir aýdym çykandyr. Bunu Hemra Rejep aýtdyrdylar. Arkadaşy Serdarym diýip şo taýda bir ünsüm çeken bir sözi bar. Peder ýaly dogma dolup arkadaşy Serdar geldi. Indi bu sözi kim ýazyp biler? Peder ýaly dogma dolup arkadaşy Serdar geldi. Ýadyňyza salyň merdan öňkünni ýazyp döwrüne Niýazowy näme edipdiler? Beýik türkmen başy, yani pederimiz, gahrmanymyz eden kimdi? Hramowdy. Bu sözlerde ýazan ýa Hramow ýa-da Hramowlar ýazan bolmaly we bular Hemra Rejep seçipdirler. Näme üçin? Aýdymy gowy diýär. Kengini gowy berýänligi üçin ýörüte Hemra Rejep seçdiler we buňa aýtdyrylan bolmaly. Bundan soňra da aýdym gowy çykdy we beýleki başlarym, hatda ýaşazyk başlara çeni şol aýdymy aýdyp geldiler. Ýöne sözleri bir zatlary bize geçmişi ýatladyar. Peder ýaly dogma dolup arkadaşy Serdar geldi. Yani biz diýsek bolardy, halk diýip bilerdi, yani peder ýaly dogma dolup kalmyra adaga çykdy. Taparaga çykdy ekranyň başyna, dogry dälmi? Halkyň şu ýagdaýa gelenden görkezmek üçin ýöne Serdar näme iş etdi? Yani biz ýagdaýymyz kyn diýäs ýöne hemem ýene de bir zatlar merdan. Ağır gününe, kyn gününe ýaşaýas diýäs ýöne bir tarapdan gaty uldan edip toy edýäs we bunu efirlere berýäs, ekrana goýberýäs. Efirlerde.
Bu da bize nämen görkezýär ýagny ha siz diýär durmuşyňyz agyr däl eken türkmen gowy ýaşaýan eken ýa şol her bir diýär ýurtda şu şeýle toý edip bilýär diýär. Aňyry baş edip. Ondan sonra ösen ýurtlar saňa sene birine kömek soraýarsyň ösen ýurtlardan. Ösen ýurtlaram seniň toýuňy görýär. Bular bizden gowy ýaşaýar diýär. Gaýta biz bulara näme üçin kömek etmeli diýilen netijäni berýär. Ýagny biz fasady güýçlendirýär. Özümiziň üstümizdäki şol şorlan diwarymyzyň ýüzüni gaýta aboý elmez. Bundan çykyp bir azajyk hakykata laýyrak hereket etmemiz gerekmi diýen berden hakykaty çykaryp başlanmagy gerek her bir adamyň. Ýogsa biz fasatlykdan çykyp bilmeýäs. Ýani bu dowam eder durar. Şimdi senin aýdan ýerine birazrak näme goşaýyn. Şu aboy hukmunda ýanky nämäni gördüm-de. Näme diýdi bu? Aktivist. Şonu bir gowy bellep o geçeli aktivist. Indi bular näme aktivistlik diýär? Ýa-ni niýeti näme aňyrsyndaky? Ýa-ni şolar şo iş eden wagtda edenden soň kime peýdasy berýär? Soramaly. Ine ýaxşy bar, soň näme diýerim? Näme boldy? Murat Molla diýip bar. Az bularyň hemmejesi ýa-ni aboy hyzmatyny ýerine ýetirýär, ýurt gülala güllük diýip görkezip berýär. Ýa-ni TikTok'a beýlek nemelere girip görüm sosial medialarda. Türkmenistanda ýa-ni ýeňişiň aşýaly hakykatdan gowy bir durmuş dowam edip dur. Gowy bir durmuş dowam edýär. Hiç ýyl gaýylmana gerek ýok. Sen çıkıp aýtsaň ýa ýene biri çıkıp aýtsa yalan bolýar, soň näme? Watan döni diýerlermi? Watan döni bolýar. Halk düşmany halk düşmany bolup bilýär. Soň näme etdikleri bolýar buň netijesinde? Ýurdun içindäki problemalary gozulmady bolýar. Mysal üçin näçe adam hassa bolup kömek soraýanlar bar da var. Şolary bir görkezjek ýa-da şolaryň görkezilmeginiň tarabyny tutjak adam ýok. Şonça ekrana çykýar mysal üçin ýaxşy. Daşary ýurtlarda ýa-ni aýdymçylar ýa-da tanalýan meşhur adamlar da bularyň hemmesi bir betbaçylyk bulamakda jemgyýetçilik derejesinde. Hemmesi ılgaya, hemmesinden öňürde. Türkiýede gördük bunu, beýlek ýurtlarda da şeýle, hatda ýa-ni Gollywood'un diýdi ýene nämen Ýewropaň beýlek ösen ýurtlaryň meşhur tanalýan adamlary. Köplençe ýaşlar belli bir ýere gelenden soň ýa-ni fond döre diýerler. Köplençe Afrikada kömek etmek üçin, guýy gazmak üçin, suw çykarmak üçin, ýene näme üçin bir jemgyýetçilik guramalaryny döre diýerler, ýani kömek etmek maksatly. Pikirdim öz ýurtlarynda ullakan bir kömege mätäç adam bolmandygy üçin başga ýurtlara gidýärler kömege. Ya kömek gurnamana beýlek adamlar at bilmek üçin. Bizde eýle bir zat ýok. Türkmenistanda hatda şonu çykaryp görkezsem erbet diýerler. Ýa-ni şu çykyşyň başlygynda duran bir surat bardyr. Şu taýda kim bar? Kerim Halliýew, ýokdamy? Kerim Halliýew goşga aýdýardy. Goşgyna näme üçin aýtdy? Dönüklere diýip. Ýokdamy? Dönüklere diýip. Dönükler kim? Ýa-ni problemalar aýdan. Ýok, problemany aýdan islendik, ýani ýurdun şu problemasy bar diýen adam dönük bolýar, ýa-ni Kerim Halliýew diýilenlerim goşgy ýazmaly. Onuň dönükligini bildirmek üçin ona ekranda goýmaly. Ine bu adamlar kimin garşysyna işleýär? Açyk.
Soň şu eden işi bilen kime kömek etdi bolýar. Sonra uçtadı. Men bilen ýene bir zat bar. Merdan şolar ýaly şagalan edýärler. Gaty giň çapda we bular kim finansiruj edýär? Yani bunça edilýän çykdagylaryny kim üpjün edýär diýilen soragam çykýardy. Yani bunlar meselemne daşary ýurdun bir güýçli bagyşlary, olar halkyň öňüne çykyş edýänligine bilet satyp, ýani şolar ýaly albom satyp şo pullardan baýýarlardy. Giň çapda, ýani giň toplumyň içinde ýaýratyp millionlarça adam bularyň albomyny satyn alýar, aýdym diňleýän üçin. Şolara girdeci gelýär. Ýöne bularda on ýalyky çap ýok. Dedi bizim ýurdumyzda artistlara, bagyşlara olar ýaly höwet edip diňläp ummasyz pul berjek halk ýok bizde. Ýani talap ýok. Onsoň şular ýaly meslikleri etmek üçin finansiruj edýän bir gorama bolmaly bulara. Ýani olar näme üçin finansiruj edýär? Özlerine peýdasy bolan üçin edýän bolmaly. Yani Türkmenistanyň ähli hakykatlaryny gizläp bermeli, hakyky ýüzüni gizlemeli, perde tutmaly şoň ýüzüni. Perde tutmak üçin bulary ulanýarlar. Bularam iýi içkisine, ýani garnyna şolara hyzmat edip berýär. Ýani olara diňe garnyna ýetjek puluny berýärler, iýi içkisine bularam şoňa hyzmat edip berýärler. Ve şo zadyň üstüne bütün nemeler, bizim problemlarymyzy, ýurdun içindäki ähli kemçilikleri, meselem ýollardyny habarlarken çykýar. Esas şu ýol meselesi barasynda. Näme üçin şolar ýaly zady ýurdun içindäki bir gurama ýa bir artist, bagyşy, hatda özüniň oýnaýan sahnasynda bile ýolga gidip barýarka kamera çekip tötänlerem bolsa almaýar. Şo ýagdaýlar ýa-da owanyň yaramaz durmuşyny, palçykyl köçelerini tötänlerem bolsa salmaýar kameranyň içine. Diýmek, o taýda ýörüýte protokol bar bolmaly ellerinde. Diňe gowdady görkezmeli. Lap duran edip. Ne ýani sen aýdyp geçdiň, daşary ýurdun bagyşlary, artistlary Afrika kömek edýärdi. Afrikada bizimki ýaly, Afrikanyň halky bizimki ýaly fasat etmeýär ýöne hakyky durmuşlary bardyr. Internet haýsy nemesine girsen Afrika ýaşaýyşy bardyr. Arasy açyp görkezilýär. Emma bizde ýok şo zat. Ýöne biziňe ýagdaýymyz Afrikanyňda ýa bizim görkezsek gelerdiler diýen ýani kömek etmäne. Bizimkiler hem hakyky durmuşy görkezseler gelerdiler. Ýani Afrikada şo durmuşlaryny görkezip bildiler, geddiler. Soň ýeniş azrak bir näme geçers, ýa bir gurrun etdik-de. Hemen şularyň ýa-ni TikTok oňa goýup düşürýän videolarynda edilýän çykdagylar bar-da. Ordanmy? Çykdagynyň bahasyna, mysal üçin bir saçak meselesi var. Saçak görkezýärler. Hemme zat var saçağın üstünde ýa-ni. Geçen bizi görüp toy edýärler. Bütün ýylyň 365 gününde iýip biljek zatlaryň hemmesini goýýarlar. Dedik, edil şonuň ýaly bir saçaklar var. Soň şu saçaklarynda aýdaly mysal üçin bir hyýar, şu hyýaryň nemesi bizim Telegram kanalymyzda, habar kanalymyz, Telegram habar kanalymyzda bir hyýaryň kilesi 23 manatmış. Marynyň nemesi ýaly. Ýaklaşmasam şey diýdiler. Ýerini pul diýip sorady. Mara taraplarda. Alma 20 manat. Indi bir maşgaly bir aýda 5 kilo alma iýip bilmejek bolsa pikir etmez. Ýani 5 kilo alma 100 manat bolupdyr. 100 manat. Diňe alma. Soň adamlaryň saçagyny pikir edip göründi, bularyň görkezýän saçagyny pikir edip göründi. Şonu pullary nereden gelýär?
özleri çıkarýarmy ýa ýürüýt etdirilýärmi? Näçe soradym bunun şeýle bir ýagdaýy bar. Imoda bir suratlar görkezdik geçenlerde. Yani bu şükretmek, sabretmek, yani dini nemelerde berýärlerdi bunun sebäbi yani garip halky köşeşdirmek. Şo taýda berýärler. Ine şonuň nemesi başga wagtda ýanky KBY'lik bu guramalar bar da, guruluşlar var. Anonim bir görnüşde işleýärler. Şo taýda jemleýärler, ondan bundan internetten alıp ýükläp, käbir halatlarda özleri taýýarlap, soň şonu daşyndaky öz adamlaryna berýärler. Soň daşyndaky adamlara bunu ýanky içindäki adamlar daşyndaky berýär, daşyndakylar hem soň imoda paýlaşýarlar. Imoda paýlaşýar, soň bizim halkymyzam görüp, sabır edip, şükür edip ýaşamagy öwrenşýär. Kyn durmuş bar ýa daşyndakylaryň durmuşy kyn. Birinciden bir neme keseki bir ýurtda sen. Özüň keseki baran ýurdun hem sana keseki bolup durda. O bir tarapdan, beýlek tarapdan ýurdun içinde ýanky maşgalaň ýakynlaryň bir problemi bolýar. Uzakdasyň çözüp bilemok we şoňa benzer gatkan problemler bar. Uzakda hemen ýagdaýyny döredip biljek problemler. Baraz ansatlar daşynda pul gazaýan. Soň bu näme diýär? Imoda görüp o köşeşmeli. Imoda suratlar görüp sabret, şükret, ine şunu paýlaş, bütün işlerim oňuna bolup gidýär diýen ýaly suratlar görýärdik. Ne bu bolup duran zatlara o şeýlere baraz indi bularyň edýän zada şo motivde ýani seret diýär, gowy ýaşalýar. O durmuş var. Sen ýaşap bilemok, sen günahkar diýär. Kerim Halif. Ýanky şu dönüklere diýip ýazan goşgusunda näçe pul gazanandyr belki. Ay gat daş etdiň ay diýip ýagşydyr ýa ýene ýandakylar bar da, şolaryň üstü bilen berdirýärler da pulu gönümel. Köpüň eli bilen berilýän dälir. Daş etdiň ay diýim diýse ýeterlikli de o iş. Ullakan bir neme gitmäne gerek ýok. Ýeňiş men şonu aýtjak boldum ýanky imodaky ýagdaý bilen bularyň edýän işi bir menzeş. Çykýan ýer bir. Çykýan ýeri demedi. Nemerden şo ýagny saçaklaryny aýtdyň düsünde beleren. Men şu nemen hasaplap gördüm-de, meselem bir başgala bolup palaw ýetim geldi şu Türkmenistanda. O gerek ko palaw bişirip ýeldiýdim. Bolmaz ýala edip. Bunu hasapladym, ýani ýagyny, etini, soğanly, bürünçini, käşirini hasapladym. 400 000, ýani 40 manat çykýardy bir agşamlyk naharyna palaw ýejek. Diňe palawyň ödi ente. Onun gapdandan işte açar bir pomidor, hıyar doğrasan, bir kutuda kola alsan 600 000 var ya. Indi yine Türkmenistan'a eline hüneri bar adamlar az da usta bolup işleýärler. Remont, örüm, sayfay salýarlar, başga iş ýok taýda. Olaň ýanynda da köpsem hüneri ýoklar, pasownik bolup gidýärler. Pasownikleň malyan puly 350-400. Indi şon 400 alýar diýemizde bir günkü uzaklygynkü işden 10 saatdaky işdäni bir agşam naharyna ýeten ok. O edip maşgalan bilen oturup palaw ýeýnýse. Bir agşam naharyna diňe sen iýiçkiňe ýetmeýän bolýar. Soň bu adamlar näme ýemeli bolýar? Ýerdenne şekerli çaý tapsa meske gitmeli bolýar işe. Meske däldir de margarin diýsen. Margarin. Ne şu ýurda giden adamlar var da bärden gidenler käwat gepleşilýär oly. Bir ýerde diýär kisämiz pulluja bolýardyk diýär, meselem bir göwnümiz tatly bir zat ýesimiz gelse-de dükandan alyp geçip barýakak alyp iýip içip gidip bilýärdik diýär.
suw çeşmedi gelse de alıp boluyor. Indi Türkmenistan'a diýe ýerden şekerli çaya, bal meskä düzüldük diýär. Hano diýär peýnir, zeytun wagtlar nirde galy diýär. O wagtlary ýok diýär ýani. Adam eýem iýjeğiniň aladatyna kim neme edip biler, gedip biler. Bira uruş döwründe. Şonu ýaly bolar, biram tutsa wagtyň türmäň içindäki adamlar diňe iýjeğiniň aladatyny eder. Ýani erkin durmuşda, seniň dört tarapyň açyk bir durmuşda işläp bilseň, pul gazanyp bilýän bir ýerinde iýjeğiniň aladatyny etmersiň, has maksatlaryň, höwesleriň, ýani hyýallaryň has beýik bolar seniň. Ýöne biziň ýurdumyzda iýjeğiniň aladatyny edip gedýärler. Ýani az ölenem ýok diýilen bir söz bar ha şu wagtda. Bir zat diýen onay, bir de şu taýda da bir sehel bir gymyllasaň iýmana da tap bolýar, az ölen ýok diýerler. Ana aç ölmeli adamlar? Şu derece çılgın garaşmalı mı? O aç ölmeli diýilen bir zat ýok. Sen o tiýben gezip bilersiň ýani aç ölmejek bolsaň meýdandan saýır ýol bolmayıp belki gaýnadyp iýip gezip bilersiň o aç ölmeklik näme? Aç ölmelilik sen haýwan däl. Şo söz bilen ýani öz demeleriniň fasat görünüşini de üstüne ýapýarlar. Buna da halkdan kan garşylyk ýok. Ýani köp bar da garşylyk göne yeterli derecede şey diýenlere garşylyk bolmaly. Ýani adamlar egerde biri saňa çykyp ýurt go az öleni ýok şo taýda da diýse, gaty erwet gaharyň gelmeli seniň. Ýani sen men garşymamy işleýän diýip sora bermeli. Ýa sen halkyň garşysyna mı işleýän diýmeli. Ýani bir az ölüp görkezmeli adamlar. Ýani ýagdaýynyň erwetdigini, problemaların aşık köpdüğünü bildirmek için bir adam acılık görkezmeli. Ya bir adam derler, bir toplum, bir ovanın halkı bir yeri acılık görkezmeli. Buna müslerini yankıyalar ki artistlerin yapıyor. Ennisere bir nahara dine gurup halağın önüne bir maşgal olup oturacak olsun. Yani 40 manattan 60 manat deseni çıkkan olsa bu artistlerin bedeyanı stollarını näçe çıkkandır ödüyen. Sonra bunlar bunu her gün, her akşam ya da her hepde de 2-3 şeýdek geçirýän bolsalar bunların finan gazancı näme? Bunlar bir zat öndürýärmi? Önümmü öndürýär? Näme iş edýärler? Diňe aýdym aýdýarlar ya da sahna çykyp ýuwan gürrüňler edýärler. Bunların finansyny nirden üpçün edýärler, ýani çykdaçysyny. Şu soralar bizde gelip dörep başlamalı ve bunu olardan hem soramalı. Yani Hemra Recepow arkadaly serdarym diýilen aýdymy aýdyp beren üçin näçe milyon dolar alandyr diýip takmin edýär. Şu alan pulu bilen halka näçe ziyan berdi? O alan pulu halka näçe ziyan berdi we şonuň şonça pul alanyny bilben beýleki bagyşlara mene çykyp aýdyp başladylar. O nähil söz bolýar, peder ýaly dogma dolup diýär. Peder näme? Nähilleki dogma bolýar, dogma. Peder ýaly dogma dolup arkadaly serdar gel. Ha gelende bir gün bolanok, golün şol aýdym çykarýarlar. Tabii şu taýýarlyk bolmaly ýa çykarmaly diýilen. Ölen eýýem aýdymy biri ýazyp berilen hatda şu öňkü ne ýazyp döwründäki ýazylan zatlar. Aýtalan ýene de şolaryň awtorlary ýazylan aýdym. Näme diýerler? Şu kuklany ýasamaly da. Olam diňe ekrana çykyp görünýär bir kysana o käwat bir zatlar aýdan olýar, görgüller bilen o. Soň iznam ýanky aýdymçylar ýene nämeler tamamlandy. Soň bunu gören adamlar şoň ýanky göreli almalyş. Ýanky mysal üçin öwüp aýdym aýtda, şondan göreli almaly. Görelde bolýarlar. Ha aýlawly ýol bilen bolsa da görelde bolýarlar. Gynançly bir ýagdaý. Dam diýip bir aýdym çykardy biri. Ahmet diýämi adyny. Şo ýaşy, ýani şo bir kampaniýa bolup durlar bular. Gaty döşük. Ve aýak allygyna ýani şu öleňli, keyipli, şowhunly, bolelynik bir nämäni nämen diýilýär? Bolelynik şekli canlandyrýarlar-da filmi halka ýetirýärler bir ýan durmuşynda. Bir görseň dam aýdyp berendir, bir görseň Mekke'ye gidip berendir.
Şol olur, Mekke'ye gidip gelip görem. Hawa. Men pikir edýän Merdan bu Mekke'ye gidip bular şunu ýaly ýalakalyk etmäne, yalan sözlemek üçin adamlary, halky kösemek üçin atpatam alyp gelýär rotaýdan. Ýani şo ýerden gelýän adamlar barsy yalançy bolýar. Ya da şu taýa gidiýänler Men ýalançy bolýar. İkisinden biri. ya şo ýerden atpat alyp gelýän bolmalylar, ýa-da şo taýp gidýänler şo bolmaly. Yalançylar gidýän bolmaly diňe. Bu soraw döredýär ýani ähli bu yalançy kezzaplar adamlary çürküýänler hemmeti şo taýp gidýärler. Mekke'ye gidýärler. Yani Türkiye'de de doğru. Şu mesela misal için kim Teo Mustafa Ceceli değil yani olmalı. Türkmenistan'da da yankı nemeler bilen bile gezip görenlerin bir de neme değiller ama şu neme elit atlak yasama elit atlağın adamlara ama şu şola mine bir görsem aydım aydıp görendir bir görsem yankı Mekke'de şey edip dua edip görendir haysı kavlu alya haysısı doğru näçin beýdýärler diňe del siýasatçylarym şeýle Türkmenistan'da hem şeýle ýa-da izigderle el alaly birinji ýankı näme diýdim Hemraýew näme Hemraýew o Hemra Recep aýdym aýdan Nur ýagdy Recep bollumy Hemra Recep adyna şu aýdym aýtdy soň onuň ýüzünden hem Mekke'ye gidip geldi. Doğru değil mi? Ya o neme? Hemra Recep Yo Serdar Berdimuhamedov fayda. Birinci o yankı izi giderli de hemme bar olan zatlar ulanýarlar ve şonun neticesinde de şu diye yankı o adam mı bilmedim ne hil adam yasayan olsalar şu diye. Nuna o şanına aydım aytmalı, boşku düzmeli. Ulan dindarlığını görkezmeli. Deyilip o ulanılıyor. Yankı senin o baş yankı aboy ne ayttın da teman başına giren aklım. Öýüm yankı içki şekili gat erwetdir şorlandır o erwetdir ýani o toy etmelisindir ne türkmenler toy eden wagtda çaldyrak o neme diýerler ha remont ediştirip gelin gelýär toy bolýar diýip şonuň ýaly yalandan bezäp odunlaşdyryp goýýarlar ha bulara medil şeýle beýnansakda o adam diýdiň Merdan goýatdyň şunu Friedrich Nietzsche diýär şonu garaýşy var ýani o adam we erwed adam nähili bolmaly. Şonu okudum men bir kitabyny. Gowy adam we erwed adamyň häsiýetleri meselem gowy adam diýe. Gowy adam garşylyk görkezýän adamdyr. Mudama garşylyk görkezip duran, ýani araşdyrýan, garşylyk görkezýän adam gowy adamdyr. Erwed adam diýe, garşylyksyz boyun egýän adam erwed adamdyr diýe. Garşylyk hiç garşylyk görkezmeýän ümsünjek bolup, ýani biz sadaja garipça diýär. Şol any ýuwaşjak adam, şul adam, sadaja garipça adam, ýaman yetimce adam zat diýilýär. Garşylyk görkezmeýän, hiç garşylyksyz boyun egýän adam erwed adamdyr diýär. Friedrich Nietzsche indi men düşünüşüm buňa, ýani garşylyk görkezmeýän adam näme üçin erwed adam bolýar? Meselem 10 sany ýa-da 100 sany adam var. İçinden birini saýlaýarlar bulan, bize boyun egin diýerler. Onsoň ilki birini çykarýar, birini sähelse zorluk edýär bolýar. Bu garşylyk görkezmän boyun egýär birisi. Ve soň ine bu boyun egdi diýär, sizem boyun egin diýip beýleklere de zorluk edýärler. Sen näme mundan ütdeşikmi? Şul adam hiç ilma garşylyksyz boyun egdi, sizem boyun egin diýip beýleklere mejbur edýärler. Ýani garşylyk görkezmän boyun egýän adamyň erwet ýeri şo taýdadyr. Ýa-da meselem şu fasat işini ýerine ýetirýänler.
Yani hakyky bir ýagdaý bar, ýöne oň ýüzüni gowy hemme zat asuda asmanymyz bar diýip görenler. Bütün bir toplumyň ýagdaýyny gowy edip görkezjek bolýanlar bar. Ýokajy gatda. Şu nemäni ýasaýarlar-da biraz. Bir kuklany gahrman edip görkezmek. Şu gahrman arkadamyz diýe-de gahrman ýa nemä sorasan gahrman nädip gahrman boldy? Gahrman bolun ýa dogry dälmi? Özem gahrman adam ölen adam bolmaly. Ölü bolmaly. Indi bizde edermen var. Edermenlik var. Soň gahrmanlyk bar. Gahrmanlyk köplenç ölen adamlara berilýär. Gahrmanlarça söwüşip öldü. Ýa-da ölenlik üçin. O diri bolsa edermen bolýar. Biz her şeyle düşünýäs, o diýmek o ölü bolmaly da. Ýa-da ölen bolmaly. Berdimuhammedow, ýa Gurbanulla Berdimuhammedow we beýleki de gahrman diýen. Yani gahrman arkada al serdarymyz diye. Tapýan sözler. Sortlar neme aýdymçylara, şeýlere agyr boldy. Öňdiňe arkada diýmek aňsatdy da indi. Az uzagrak söz aýtmaly boldy arkadaly serdarymyz. Şunu başdylar-da. Öňe şol ana merdan biziň yani o garşy tarapyndan serede otursak aktivistler bar ekenler biz bagşy aýdymçy artist diýip görüp durýany. Dogrusundan hakyky ýüzüne seredende arka planına seredende olaryň bir aktivist eken. Olar aktivist, yani nemäni gorýar? Häzirki rejimi gorýar. Olar aktivistligi häzirki rejimiň peýdasyna. Olaryň görnüşi köp ýanky aýdym ýanky davaraly toý edip saçak bezäp, bulan bir aktivizm bir görnüşi. Aktiv bir iş alyp barýar. Mysal üçin kim aýtdy ýanky Türkmenistanda häzirki ýanky rejimiň maksadyna laýyk gelmeýän bolsaň, sen şo taýy çykaranyp saçak bezäp o video goýmaňa islemezler. Isläňok. Mysal üçin kömek sorap neme bardy? Sahy Murat bardy. Ýadyma düşýän bolsa. Hiç kömek eden oklar o ekrana çykdy, kömek etdiler. Soň ejesi gowlaşandan soň sağ bolsun aýtdy, bir sesi uratdy. Gowlaşyp durýan ýagdaýy. Ýöne şol ekrana çykmanka hiç kim sereden okdy, ekrana çykandan soň näme üçin ekrana goýdyňyz? Biz kömek ederdik diýip yani birentek nemeler etdiler de daşyndan aýlanyşyp ýüşüp. Ýöne ol ýanky birinji nowatda gelýär. Onuň birinciden ekrana çykmagyna hak bar, kömek edilmeýän bolsa, kömek gerek bolsa çykyp bilýär. Beýleki saçak bezýär, şo saçakdan iýip içip durany paýlaşýar. Ona hiç ýeli. Şol bilerdimi merdan? Egerde diýäs Türkmenistan şu wagtky rejimi bir ýurtdan, meselen bir ýurtdan, baý bir ýurtdan kömek almak isleýär. Şu topar. Meselen diýäs gady nebiti ýokmuşyn, hiç ýyly pul gerekmişin, bulara zerur. Kard almak isleýär. Kard almak üçin ýurdy ýagdaýyny, halkyň ýagdaýyny erwedet görkezmekler gerekdi. Indi olar şey diýip durkar şu bagşylaram şu wagtky boluşlar ýa-da esdeler, saçak bedäp, şagal meslek esdeler, ýol bererdilermi şulara? Ýol bermediler. Sebäbi egerde bular häzirki ýa-da hatda ene şu adamlaryň toý edip restoranlaryny, ýenelerini, toýlaryny paýlaşmaklaryna da ýol bermediler. Sebäbi ýol berse bularyň maksadynyň ters ýüzüni görkezýärdi. Bular meselen bir köp pul aljak bolýarlar, kömek aljak bolýarlar. Kömek almak üçin ýurduň erwetdigini olara aýdypdyrlar. Kömek aljak ýurduny ýa-da bankyna. Indi bankan bulary barlaýar ýerine. Emma barlap durkada ýani Türkmenistanyň adyndan sosial medialarda toýlar çykýar. Bir giden baý saçakly, owadan bedemen geýinigli artistler, aýdymçylar mangalyň başynda oturup her hili şöwleň şagalan edip
Bunu ister midiler rejim? İstemezdiler. Derreo şol adamlar ýani 6-njy 7-nji abdelliýänler diňe şol ýallaryny gözläp başladylar. Ve olara diňe buyruk berilärdi, diňe kyn durmuşy görkezin. Ýani öýüňizde sogon bilen çörek ýyp duranyňyzy kamera çekip görkezin diýip aýdylar diýip buyruk berilärdi. Ýöne bu wagt bular olardan hiç bir ýurtdan kömek almaga mätäçler, çünki ogurlaýan pullary ýa-da türkmeniň gadynyň nebitiniň puly hiç kim soranok kiselerini arkaýyn girip dur, şoň üçin halk kömek sorap dur. Ýani bir tarapda ýanky getiren misalymda döwlet kömek sorasa diýip getirdim. Döwlet kömek soran ýagdaýynda bular ýani şu öleň etdirmezdiler. Ýöne halk kömek soran ýagdaýynda bular şu öleň etdirýärler. Ýöre ýani baý görkezdirýärler ýurdu. Öz bähbitleri üçin. Şu tarapyndanam näme düşünüp görmemiz gerek bulara. Soň ýanky halkam bulardan görüp etjek bolmaly. Ýanky düşünje ýok da. Hasaby bilen o. Mysal üçin näçe gazanýan bir Türkmenistanda bir adam iş gücüne o yarayan döwründe, işläp bilýän döwründe gazanjak bolup $48.000 ortaça Türkmenistandaky halkyň gazanjy şol. $48.000 bir bahan var. Türkmenistanda doğulsan senin bahan ya da yaşamana devam etsen senin bahan $48.000. Senin de o $48.000 ile öý gurjak mı? Ula alacak mı? Bizde yankı oğlu öýlendirip kız çıkarmak diýip bir zat var. O etjek mi? Ya da yaşayacak mı? Yok. Hiç saatine yetmeýär. Aslında hasap etsen yine şu halkın soğutsuz bolmagynyň netijesindäki edilýän toýlar şular. Aslında Türkmenistanyň ýagdaýyna seresen sosio ekonomik ýagdaýyna seresen Türkmenistanda eýle bir toý bolmaly däl. Ben öňem aýtdym, ýene hem aýdaýyn. Bizim bir antropolog professor bardy. Antropolog. Şu bir sapagy ýerde. Soň gurrun gitdi, ondan soň sen diýdi Azerbaýjanly mı diýip sorady. Ýok, Türkmenistan diýdim. O diýdi, sizin o taýda nähil toýlar edýärler diýdi. Bu akly sığjak zatlar ol, ýanky ışıklar diýdi. Yani ellerinden şey diýdi. Işıklar diýdi, o ýanky saçaklar. Bu näme alamat diýip sorady ama. Näme üçin soraýa? Siz diýä özüňize garip ýaşaýanyňyz ýöne näme üçin beýle bir toýuňuz bar diýdi. Bana muny Türkiýede okamakdy Marmara Üniversitesinden bu bir muallim o aýtdy. Ady häzir Murat bir zat Yelte. Ortada da bir ady bar diýär ýanlışmasam. Eýem epesli wagt geçdi aradan. Baraz gidipdir görüpdir indi antropologlar göne ünsün çekýän zatlar ýa-ni birinji nowatda däp desurlarda. Diýäs. Näme diýär bu diýär, ışıklar diýär, o saçaklar ne balam diýeni alap bana diýär. So men o wagtlara düşünäp okdum, o toyun eýle derejede gidýändigine de kän ullapan üns berip duran okdum. Soň şondan soňra bu hakykatdan pikirlep başlady. Soň o eýen täze gelen ýyllarynda soň wagt geçdi, ýanky tanış bilişim köpelip başlaýar Türkiýede doğrudan. Olaram soň toyuna çağırýar. Soň bularyň toyunda eýle zat ýok. Ne ışık var, o ne de näme diýerler. Ullakan bir saçak var. O zatlar ýok. Soň ýanky düşünüp başlaýan, hem birinciden aýdýa şeýler ýagdaýyňyz bar diýe, soň beýleki milletleriň bilen deňeşdirip görýär. Hakykatdan agyr bir ýagdaýda Türkmen o toýa diýe, o toýa belasyny berýär. Şoňdy. Şoňdan galyp bilen o gaýdy bäri 5-6 ýyllap işlemäne. Türkiýe şok birinciden karzyny üzmeli. Karzyny üzenden soň bu gezek öý gurmaly bolýar. Doğru değil mi?
belgilemek Ha. yaptı. Soň öýe gurmaly bolýar. Arız şol adam uzaktan başgaly ekleýär. Aýalam görenok, işte adam görenok. Soň barýar öýüne eýýän pikir aradan bir 2 ýyl görmesem bir adamy nähili ütgeýär. Dogry dälmi? Bu adamlar 5 ýyl, käbir 10 ýyl. 10 ýyl görlen. Ine şu toýlar bar Amerdan dogry ýatlatdyň da ýalňyş geçirýän. Onuň näme aýtaýyn menem şu Orsetde kam, Moskwada kam. Şo bir ors soraýady menden esen diýär. Türkmenistandan hawa. Sizin diýär ýurt sizin nämäge ýaman gowy diýär ýaşaýyşyňyz, gazyňyz mu, toňyz mu, suwuňyz mu, duzyňyz mu diýär. Yani o taýlara ýa şol näme bilen görnüşini ýa gaz, tok, mut diýip näme bilen başga ýurtlara ýani halky gowy ýaşaýar diýilen nämäni ýaýradyp oturdup bilipdirler-de. Ine toýlar nämesinde merdan men pikir edýän oglan öýlenýär, gyz çykýar dogrudan bir ýere bir oglan bilen bir gyz toý etýär-de ikisi. Bile soňra äräýär bolmaly. Öňe oglan bir ýerde restoran edýär. Toý edýär, gyýdan bir ýerde restoran edýär. Herse aýry günde aýry bir ýerlerde toý edýärler. Ve bu her toyu çykmanda näçe 300 milyonyň köne pulyny 300 milyonyň näçe manat bolýar? Yani 100 milyon 60 ming. 60 000 manat dolar yani. 60 000 manat. Iň pesinden 70 ming, 60 000 70 ming diyelim. Hayır 300 olsa 60 ming bolýar, doğru. Benim şu köne pul diýseler kellem garşy benim. şol her toyu oglanyň kada gyýdyn kada bir restoran etjek bolsa 60 000 manat pul çykar. Oň araby iýjek her stoluň üstüne goýulýan adamlar, her adam maşyna çykdaçylar bar. Üstüne hyzmat bar. Yani salonyň öz tölegi, bagşylar. Indi ikisem soňuna bir maşgala bolmaly, bir äraýal bolmaly. Yani özümüze halk agyr ýagdaýda ýaşaýar, kyn durmuşdy. Galynyň puluny öýlenjek pulunam zordan toplap tapdylar ve näme üçin aýratyn toý edýärler. Yani hersi 60 000 manat pul çıkarandan bar edil şolar ýalak toý etjegem bolňdy. İkisi bir günde bir restoranda toý etsin, ikisi öz mihmanlaryny çağırsyn. Ahyrynda ikisiniň dili bir toýu bolýar, ikisem äraýal bolmaly. Bir tanak 60 000 çyksyn. Yani iki tane 60 000 çykanda. Yani bir giýjäniň içinde sen 60 000 manadyny gazanyp bilýän. Bir giýjede şol ýaş oglan bilen gyz boljak täze satynjalar bir giýjede 60 000 gazanyp bilýärler. Ýöne bular bir giýjede 60 000 soňýarlar tersine. O soňa merwet ýaşaýarlar. Sen iki bolup barur bir maşgala boljak bolsaň bir ýerde toý edersin. Bile bir günde edersin, aýraty näme için toý edip. Kiňe öz mihmanlaryny çağırarsyň, şo ýerde toý geçirersin. Yani bu täze düzgünlere geçmeli. Biz geçenki nämeňde maýdyp geçipdik-de biz könölükler bilen yani öllülerin bize goýup giden mirasy bilen, ýükü bilen gelýärse maýrylyp gitdik halkymyz. Bu maýrly öllülerin ýüküni götürüp. O ýükler atmaly bir gerden we yani özümüze hakyky manyda ýaşajak bolmaly indi. Hakyky bolýan manysynda. Fasatdykdan çykmaly yani. Şor diýwara aboý elmek bermeliler, diýwar şor alanmaza sökmeli. Täze demeli ony. Aşaňy täzenden düýbüni gowy berkedip tutup. Yani şolar ýaly gidijek zatlardan soňra jemgyýet biziň umumy yani maksadymyz näme? Täze Türkmenistan bolanyda täze Türkmenistan maksady güýçli bir döwlet bolmak we güýçli bir döwletiň ýurtdaşlary bolmak. Gowy durmuşda ýaşaýan we gowy bilimli nesilleri ýetişdirmek, güýçlü nesiller, bilimli nesiller ýetişdirmek ýöne bu bergiýiniň içinde, bu görgüýüniň bergiýiniň içinde, palçynyň içinde, yani yalançylygyň, allygyň içinde hakykati gizläp, oň tersine yalan zatlar bilen övünmekligiň netijesinde dogry bir nesil bizden ýetişmeýär. Täze Türkmenistan gurulanyna da meselem fiziki bolarak deme daşky guruluşlar, belki ýollar 2-3 ýylyň içinde ýollar gowy bolup biler. Belki 2-3 ýylyň içinde täze binalar gurulup biler ýöne düşünjeler yani
ölülerden galan köne yükümüzü atmasak yeni köne adamlar ýaşar şo taýda. Yani nesil nähit yetişmeli. Doğru aýdýar. Bize şol ýanky nemeler misal bolýar. Näme diýdik ýanky garşy tarapyň aktivistleri. Yani garşy tarapyň ýanky näme aýdymçy publiçny adam diýil ýa-da publiçny adam aktivistleri. Şolar misal bolýar. Ine seretde gowy ýaşaýas biz diýe. Soň onu görüp şoňa benzejek bolýarlar. Näme üçin benzejek bolýarlar? Sebäbi sowat ýok hakda. Sowat bolman üçin ýa bilmeýän adam başgalaryň bilen zadyny etjek bolýardyr. Güýjüniň ýetip ýetmejegine de biler ýa aklyýetyny. Bilmeýär. Sebäbi bilmezlik onda ýan başyndan bäri gelýär. Başyndan bäri bilmän gelenlik üçin başga biriniň edenine gaýtalajak bolýar. Şonu gaýtalan wagtda onuň ýanky bütün ömrüniň ykdysady nemesini ýykjakdygyna aklyýetyny. Bu şey dip Şart baýajak bolýarlar nerden? Yani bilmeýän zady bilen şart o baýajak. tarapan bar o. Ýanky bilmeýänligi getirýän tarap bu gatyken ýöne biz ýanky temamyzy değişlerini aýdamyzda ýa şol ýanky ýagşy diýdi, ýene näme diýdi, Murat Molla diýdi, ýene şoňa benzeş gatken bar. Sosial mediada. Halkyň edil içinde ýalyk görnýär da. Aslında halkyň içinde bolup o halka garşy işleýär ýanky. Türkmenistanda ýaşaýyş gowy diýär, gözel bir durmuş bar. Gül ýaly durmuş diýilýän zatlar ine şolary görenden soň aýdyp bolýar da. Ya beýlek tarapda bolsa Türkmenistanyň owalarynda ýa-da beýlek başga wadyň ýene-de merkezi şäherleriň daşyndaky şäherlerde de ýol ýok. Yol yok, iş yok, imit yok, adam şekilli, hassahana yok, keselçilik hemmeyre. Bu zatların hiç kim sözünü edemem. Şu zatların sözünü edip başlasa yine halk yine de soğutsuzdur yani. Şu zatları düşünse düşünmese şunu edip başlaya yani. Yankı beylek bilen bunun arasında tapağıt. En sonunda özüne peyda veriyor. Yine keselçilik var deyip düşünmese de şonu aýdyp çoň garşysyna görüşüp başlasa en sonunda ýene özüne peýda berjek. Yani kazançly özü bolup çykjak. Soň çağalary azjyk bolsa da özünden tapawut boljak. Bizde tersine ýa çağalar en atasından has pes. Her nesil geçtikçe pes elýär. Ýoşluk bilen bir ideokrasi diýen, ýa-ni ideokratiýa dogry gidip barýar. Ideokratiýa diýmek samsyklaryň ýurt diýmek de barasy, ýa samsyklaryň ýaşaýan sistemasy diýmek. Agyr bir zat, hakykatdan şoňa dogry gidip barýar beýne zatda. Temem neme var neseret nerden şu kıyın ýaşaýarlar, pullary ýok. Pullary ýok bolyn nämeden görýärler bunu hünersizliginden ýa-da bilgisizliginden gören okda diýär diýär ad gazanýan ýa işleýän ýerinden az pul düşýär. Men şoň üçin beýlekler ýa bu ýaşamak diýär. Ýene sebäbi başga ýerden gözleýär. Ýani diňe aýlykdan gözleýär. Şoň üçin köpüsü nemedir biziň türkmenimizde bir häsiýet bardyr. Plan yerde iş var diye on ilk bilen aýlyk näçe diýip soraýandyr. Näçe pul berýär? O da $1000. O nähilli iş, nähilli şertlerde işlemeli soralýan däldir. Aýlyk näçe diýip $1000, $1000 berýär diýär. Gidip bolan okmay, girip bolan olmaý. Tanış ýokmy, baryp bolan olmaý diýär. Ýani sen nähilli iş, sen ol işi edip biljekmi? Ýani sen uğrundan bolýarmy, başyň çykýarmy ýa-da neme edip şoň baraňdan soň başaryp bilmeseň näme etjek sen o pul alyp bileň owa ýa belki has agyrdyr saňa. Bunu bu tarapyndan pikir eden oklar ýani düşün gazanýan pulum az. Şoň üçin men gowy ýaşamak diýär ýani. Ýurdun
döwlet ýok diýenok, ýurtda kanun ýok, etjek zady men öz bilýän urumdan işläp hereket edip bilemok diýenok, ýa-da meselem men bilgi almagym üçin hünär öwredýän gyska kursly el yeterli beýleki daşary ýurtlardaky ýaly hünär okulary ýok. Men şoň üçin hünärsiz bolanym üçin men ad gazanjy edýän sebäbi biriniň eline onu getir, muny getir edip işleýän diýen o. Yani kemçiligi esasy tarapyndan gözlänokda diňe aýlykdan gözleýär. Bu da yani Sowet döwründen bären bizi öwrenişdirilen bir häsiýet we aýlyk bilişe öwrenişdirildi. Haçan barsaň barýan, sen bir aý gatna bilseň aýlygyň alýan gaýt. Yani bizim mekdebiň molumlary şu wagt şu tertipde işleýär berdi. Gynansak-da. Yani gynansak da şu tertipde sebäbi diňe sagatlaryny hasaplaýarlar. Hepde näçe sagat okap bilýän, her sagady näçe pul tölenýär. Yani bilim bermek hakynda hiç il pikirleri ýokdur. Oku bilim berilen o çağalara öwredilen. Meselem sen öz çağa himiýadan, biologiýadan ýa matematikadan ýa-da bir nämeden ingliz dilinden ýa kompýuter urundan bir zatdan okutjak bolsaň mektepde okudanyň ýeterlik bolan oksaňa hiç il çüre diýerler. Şoň üçin daşyndan kursa gatnatmaly bolýan, pul töle. Başga kular. Hiç zat beren oklar. Diňe gur wagtyny gidirýärler mektepde. Halkam edil şu mektepde kalan terbiyesi ýalyky çağalar mul bolan soň diňe aýlyga ýaşaýarlar, aýlygyny hasaplap gezýärler. Bu ýaşamasa da men ýa gazanjym az diýär. Şoň üçin ýurtdaşyna çykýarlar, baý bolmak üçin, köp gazanmak üçin. Ýöne baýan oklar ýurtdaşyna çyksalar ýene ýurtdaşyna işleýärler, 4 ýyl, 5 ýyl işläp ýurdu. Gidenden soň ýene de aýdynlyklara jaň edýärler. İlkinji aýdýan sözlerim näme? Gelmäň bilseňiz gelmäň diýärler. O bal bilen meski geçirýär diýärler. Ýani şekerli çay, ýerdenne şekerli çay, bal meski ýat diýärler. Gelmäň bilseňiz gelmäň şo ýerde $50, $100 gazanyň ýöne gelmäň diýärler. Ene birinji berýän maslahatlaram şol. Ýagny baýat bilmediler. Bu gazanç bilen baýat bolany okeny. Sebäpler başga ýerde ýatyr. Biz bunyň sebäbini gazançymyzdan görýäs. Ad gazanýasy. Näme bagşylaryň ellerine hünär bar, merdan o ýagşy goşugynyň näme hünär bar? Diňe goş gaýdyp ýa birini ýuwan sözler aýdan bilen kim pul berýär o? Halka bermeýän bolmaly. Pul beren ok meni şu halkyň içinden çykyp gaýtdym merdan. Meniň ýaşaýan toplumumda, töweregimde bagşa pul berjek ýok. Yani kuluğu mesela men kuluğu neme gelýärdi? Nurişko ýa Ballyhazy bir hil bagşylar zatlar gelýärdi bolyn. Bilet alyp girýänden hayatdan böküp berýän känni de içine. Arka hayatdan böküp berýänler. Mut berýänler. Yani sunuwada bizde pul ýok. Hiç il halkymyzda sunuwada pul berilen o. Hiç kimde sebäp talap ýok. Onsoň bular nerden baýa? Yani bular hünär barmy? Yani normal bir watandaş aýdýar, men gazanjym az diýär. Şoň üçin men ýa bu şolar ýa bu ýaşap bilemok diýär. Olaryň nerden gazanjy gelýär onu? Mesela Hemra Recep'in yani bir toya gidýän narhyny aýtýardylar da näçinji ýyllarda 2017-18 ýyllardamy şu bir şäheriň içinde gezip ýörgän bir toya gelipdir eken. Bir gijä gelende 200 milyona gelipdirdi. 200 milyon. 5-6 sanjam aýdyp gitdi diýe. Mara gelipdir ekeni. Yani halk nähilli ýaşaýar, bular nähilli ýaşaýarlar. Halkam elinde hünäri ýok. Hiç zat yani bunun hünärsizliginden eden oklar sebäbi ondan gören oklar gazanjym az diýär, gazanjym diýär, has köpräk pul berýän biri wazy şoňa gitsen baý ýaşarny. Soň ýurduň daşyna çykýarlar. İçindäkilerin maksady şeýledir, hemmesinin ýurduň daşyna çykmak, ýurduň daşyndan dollar gazanmak. Yani 500-600 miň dollar gazanmak. Soň Türkmenistanyň pulu bilen öwürýän bolyn köp pul bolýar. Maksady şol. Yani ýurtda kim ýaşamaly onu? Biz haçan özümüz bir kanuny, adalatly bir halkyň bir guran döwletinde haçan ýaşamaly? Toplumyň dörenden döwletinde biz ýurduň daşyndan gidip $500, $300 kowalaşjak bolsak.
çağalar rəhm etmeli. Garaz şol yankı karşı tarafın aydımcı aktivistleri maksadına yetýän bolmaly belli bir derecede. Ha, häzir mümkinmi bilmedim. Häzir ýöne şeylere öňden bäri gelýär da bular. Instagram'da, son TikTok bilen bilelikde TikTok'ta yankı gowdurmuş ýaşalýar. Mümkindigine görkezýär da ýa goşa durnan içinde mümkin ýere. Belekler hem şonu izinden gidecek bolýar. Hemmesi bir-birine bağlı. Sowatsızlyk iň uly nemämiz şol. Ya indi biz hem mecliste karar kabul etdik de şular iň howply ýa jemgyýete Gurban ulynyň berýän ziýany belki ýarym prosentdir. Şu galan ýa aýdymçysy bardyr, mehemesi bardyr, 6-njy abdel bardyr, ýene nämesi migrasiýasy, osu busu diýeli şolaryň hemmesiniň berýän ziýany 99,5%dir. O 0,5%dan Gurban ular değişilir. Yani hemmesini cemlesen 100.000 adama yeten o. Hemmesini cemlesen, hemme yani şu yurda ziyan berýän adamlaryň hemmesini sanyny, yani çağlaryna çelle goşup cemlesen 100.000'e yeten o. Ansat bular bilen görüşmeden şeylere ýa-da yemiş cemler bilir eğer istesem. Bugün hem giç çıktık giçräm bolandyr. Hem täze näme geçýäs ildeşler ýa-da köp zatymyz üýtgedýäs bir meňzeşräk gelip biler ýöne käbir zatlarynyň üýtgendigini görensiňizdir. Kasam üýtgejek performansy artdyrmak üçin, işi ansatlaşdyrmak üçin bir zatlar deneýäs ekranyň nemesine. Şonuň üçin ýalňyş düşünbersiňiz käbir zatlary şu wagt üýtgedip dursa. Onda yemiş cemläp bilersiz. Şunu aýtaýyn, berden jemlemäk ýa şu nemeler bar, organ işgärler bar. Bir tarapda da ýani sunuwat aýdymçy artistler bar da. İkisi hem ýani aslynda seredeňde bilerek işleýän nemäni görkezýärdi. Bir tarap halky gorkuzyp berýär, baskasyny saklap berýär. İşlejek adamlaryň işini elinden alýar, pullularyň pulunu elinden alýar. Beýleki bir tarapym ýani siz hemme zat goýup görkezýärdi. Ikisiniň edýän işany. Bir gorkuzyp berýär, birem gorkuzulmaýan ýaly erkinlik bar şeklinde. Mesela Aşgabatyň içinde arkaýyn tans edip bolýar bir atelyň öňünde dur, arkaýyn tans edip gıýgyrşyp, syýgyrşyp aýdym-aýdyp görkezýärlerdi. Emma men Aşgabat'a gittim merdan. Köşeden ýörep bolanok şolaň polislaryň derdinden. Diňe o sen atelyň öňünde gıýgyryp tans etmek beýle-de dursun. Gatyrak gülsöň, gürlösöň derro milisiýa gelýär gapdaňa, goltuňa girýärler, näme edip dursun. Yani şu derecede bunyň hakyky ýüzü beýle. Bular bolsa arkaýyn şäheriň içi, şunu ýalyky rahat senniýa ýaýrap gelip bolýar diýäde. Ösen ýurtlaryň beýleki ýurtlaryň ýaşaýyş ýalyky canlandyryp görkezýär. Iň bize ziýan berilýän ýeri, ýani biziň garşymyzda işlenýän aktivistlerdir bular. Aktivist we zat etmelidir. Tanamalydyr. Şuň küçükýän artistler, başlaryň hemmesini. O aktivist diýilende ýa-da erbetmany nämäni gelmesin-de ildeşlerimiziň aklına. Aktivist diýmek o aktivist merdan. O görüşýän diýmek manysyndadyr ýa-da. Ýa-da bir maksady var, o düşünjesi var, şu düşünjesiniň uğrunda görüşýän adama aktivist diýilýär. Olaryň o ýa-da niýeti, ýa-da düşünýän zady halkyň garşysyna görüşmek. Kim üçin? Ýa-da eýeler üçin. O eýeler kim bolýan bolsa, şolar üçin. Halkyň garşysyna görüşýärler. Onda jemläp bilersiz. Bolýar, sag bolun. Yurttaşlar nereden? Oğlum, yine şeyler, yanlışlıklar olup bilýär. Entek doğru düzeltmedik ildeşler.
sağ olun. Yine de görüşýänçek. Ýene görüşýäs.